Salam mehriban doňurlar. Giçäşi eri dinleşer. Öňüňde bereket, ömrüňize bereket mehriban doňurlar. Hemmäňize salamanly. Allah kuwat bersin. Türkmenistanlyk Türkmenden däl bütün dünýäde nirde bol Türkmen bolsa hemmesiniň aladasy, kıyınçylygy, derdi, azaby ýetdik. Hatda başyndan agdyk. Şoň üçin Allah jan hemmäňize güýç kuwat bersin, sabr bersin. Şuňky temany mehriban doňurlar biz öz tomoşaçylarymyz bilen esasanam agrymly bölegini emele getirýän ýaşlar bilen bilelikde tekst görünüşinde taýýarladyk. Soň şu gün men şol teksti häzir size okap berjek. Sebäbi men näme üçin tekstden okap berjek bolýan? O taýda aýdylýan zatlar diňe men garaýşymda içinde gata az neme wada men garaýşym var. Şoň üçin men başga biriniň garaýşyny bu topar adamyň garaýşyny men nemedi bilenmek, ýatda saklap bilenmek dogry aýtsam, edil şolaň aýdyşýaly nemedi bilenmek, ýatda saklap aýdy bilenmek. Şoň üçin men şolaň garaýşynam tekst görünüşinde siziň dikkatyňize ýetirjek şu gün netip bolsa. Bilinçýaly biz köp wagtdan bäri şu ödara dawa jenjele atylýan haýwatlara, töhmetlere, edilýän hüjümlere, şyltaklara, zatlara hiç ili goşulman jogap bermän gelýärdik. Ýöne soňky wagtlarda hem Türkmenistan'daki Berdimuhammedowylaryň diktatorasy, şeýle-de Türkmenistan'dan öz bähwidini arayan daşardaky käbir güýçlüň, toparlaň korporasiýalaryň hakyna tutma adamlary şular ýaly öz proýektlerini durmuşa geçirjek wagty şolaň öňünde päsgelçilik döredip biläjek. Şolara päsgel berip biläjek Türkmenistanyň aktivist boljak watandaşlaryň anyklanmak üçin şolaň kimdigi eger mümkin bolsa anyklanyp gysga wagtda şolaň täsirsiz ýagdaýa getirilmek üçin şular ýaly bir neme başlady. Täzeden bir operasiýa, hereket şular ýaly perden aňasyndan kameraň aňasyndan bazatlar gidip dur. Adamlaryň ýeri anyklanyp, adamlar ýygarlanyp, zat edip durly haýwatlar atylyp. Şoň üçin inni şeýle bir sora ýüze çykdy. Türlü kanallarda bize garşy şular ýaly bağışlan şyltaklar, töhmetler atyp başlady. Inni şeýlerde men başyndan aýtdym. Şol aýdan sözümde durýan. Men özüme döwlet baýhan höküminde maňa biri bir zat diýse, men gaýtarasyn bermän bilýän. Umumyň %90 şoň gaýtargysyny bermezligiň tarapdary. Şoň bilen deň bolmazlygyň tarapdary. Eňekleşmezligiň talapdary men özüm. Watandaş höküminde men öz garaýşym şeýle. Ýöne ýönkölýän töhmetler biziň ünsümizi sowmak üçin Türkmen hereket birleşen halkyň oppozisiýa güýçleriniň, halk frontunyň edip gören işlerini kameraň arkasynda şonu şo taýdan üns sowmak, adamlaryň energiýasyny başga tarapa gönüpdirmek. Ýagny diktatorlyk öz geljegini garantiýa astyna almak üçin bir topar oýunlar edip ber. Olaň öz hasaplary, oýunlary bar. Şoňa biz üns ber, ýeterlik derejede üns bermeli. Olar bir tarapdan öz itlerini üstümize kuşkurýar. Beýleki tarapdan Kırgızstan'naky, Kazakstan'naky,
Qaraqalpaqstandaky, Belarusiýadaky, Ermenistandaki, Ukrainadaky, Liwiýadaky, Siriýadaky, onuň Müsürdäki, ýene oşaňa meňdeş häzir atlary ýadymda bolmaýan ýurtlarda halk köçe çağırly, taýýarlyk, käbir taýýarlyk. Ýöne umuman hemme näderden halk hiç birine taýýar däldi. Gaz verdiler, möçe verdiler, öjükdirdiler, köçe çykardylar. Netijesi näme boldy? Hemmesinde bidereklik, hemmesinde halk ejir çekdi, bu ejir çekmeýän dowam etdi. Berden kim pul gazanýar? Biznesmenler pul gazanýar. Araçylar, keseki, basabalcılar, Orta Aziýadaky, Türkmenistandaky we beýleki ýurtlardaky şu rewolýusiýa, agdarşyk ýa-da rejimi çalyşmak, öz adamlaryny, öz dikmelerini, öz gul batraklaryny getirip oýnatgylaryny gurjaklar şu taýyp goýmak ýaly proýektleri başa barmady. Ýöne muňa garamazdan bu moda öwrüli sosial mediada. Ine sosial mediada moda öwrülen soň bu modany, bu hereketi Türkmenistanly türkmenleriň arasyna getirjek bolup dyrjaşýan, aýagallygyna şu absurdlary täzeleýän, absurd rekordlaryny täzeleýänler zatlar bar we bular soňky döwürlerde ilki başta üssü ýapyk, gytaklaýyn, aýlawly tökmet, hüjüm pokatmağa başladylar. Muňa belli bir derejede meselem şol biri bar. Mene ömrümde tanamaýan adamym. Tanajagam bolmak, olar ýaly adamlar bilen bir köçeden geçenmek göränmok. Şol kargoçy bilen İstanbulda şu maskaraçyklara gatnaşyp görän. Şol biziň bilen baglanşykly. Biziň bundan bir ýalňyşmaýan bolsam 2 ýyl töwereği, 1,5-2 ýyl arasynda biz Merdan Muhammediň kimdigini toly bütün dünýä köpçüligine düşünürdik, açyk görkezdik. Hatda şu pasport kopýasyny goýup esasy maglumatlarynyň üstüne de Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň logotipi bilen ýapyp şonu ekranyna görkezdik. Indi şoň gün Merdan Muhammedow şo kemine lakamly oglanjyga, jüjüjüge hüjüm etýänler, şonu garalaýanlar, onu biz tarihten süpürürs, onu biz eýders, beýders diýenler nirde di? Näme iş edip ýördi? Näme bilen meşgul? Olar keminen tarapyny tutmak bilen meşgul. Merdan Muhammedow tarapyny tutmak bilen meşgul. Şol İstanbulda adam satýanlar diýip video goýdy. Şol videony aýagallygyna şikayet edip aýyrtdyrdylar Türkmenim kanalyna. Kimler aýyrtdyranlar öýdýäňiz özlerimi? Ýok. Özlerim olar ýaly täsirli däl. Yerli ýerde. Sebäbi näme üçin aýyrtdyrdylar şo videony? Bulan hemmesi biri bilen götte çat. Biri bilen bular baglanşykly. Bularyň hojoýynlary şol bir adamlar. Ýöne her birine başka senaryo verilýär. Bular şu elindäki senariýany oýnamaly. Ondan görýär bakya beýlekiler has gowy oýnaýar, roluny gowy ýerine ýetirýär. Bu pikir edýär, maňa berilen wezipe belki onkudan pesdir. Men ondan has ýokary wezipe geçeýin zat diýip şolar ýaly biri bilen bäsleşip, biri-biriniň açar ýalyny ýerine açyp, biri bilen sokoşup, edişip, biri grup edip, zat edip, bular maskara bolarlar. Innen hiç tat bolmadyk ýaly. Bular onu muny aýyplap başladylar. Öz günälerini, öz hatalaryny, öz ýalňyşlaryny başga adamlar hamala şolar sebäpli şo bolan ýaly edip başladylar.
Şolaň birim şo virtual prezidentlerden biri maňa şo videonu kesip iýerdiler. Şo videoda nämemişin opozisiýa diye, opozisiýa hökümini diye inha biz şulara ýalak şey etdik, beýtdik. Hiç adam edilmedi. Nol. Bir adamın eden işi ýöne şeýle nol bolsa, mümkin bir 100 metrlik ullakan balondan, şardan çiğşerilen nol. Hiç zat başarılmadan çekilecek diýdi, çekilmedi. Timur Serkerden Madaranyň guwurunyň üstündäki gum buwrama metişmedi häzir. Ýöne bular tökmede başladylar. Näme üçin? Muň aňyrtynda näme ýetdi? Bulan hiç zat edip bilmeýänler, hiç zat başaryp bilmeýänler, halka özüni anandyryp bilmeýänler, halka ýurdu ýykan ýumran etdirip, halka gozolaň turup bilmeýänler, Türkmenistanda gan nöküşüklügi gurnap bilmeýänlikleriniň hemmeniň sebäbi Baýhan. Ýagny gelin şu taýda bir zady gutornukly ýagdaýda aýyrtaýyl edelim. Kim opozisiýa, kim aktivist? Hakykatda tarihdan mysal alýas. Opozisiýa, aktivist, umumyň şu opozisiýa sözü nähil döräpdir, nähili maksat bilen soň haýsy manada näme üçin ulanylypdyr? Şu zatlary şu gün dürli watandaşlarymyzyň garaşlaryny birleşdirip siziň dikkatyňyzy ýetirýär. Onuň Baýhan Saparmuradowyň adyny aňlaýar. Olar mahkama şeýnik we şoňa meňdeşler zatlar. Olar kim bizki? Indi bular owurlyk eden uyulmaz üstüne gelen uyalar etjek bolýar. Gördü wagty ne halk inanýar, ne halk ýygyna düşýär, ne halkara guramalar. Hiç kim bulary bir çynnakay nime hasap edin. Muňam sebäbi bulara Allah tarapyn berilmedik. Birinji sebäp şu taýda. Fundament ýok, okuyup ýok, kelle ýok, aň ýok, düşünje ýok, guramaçylyk ýok, hiç zat ýok. Bular diňe haýwanyň iň ýönekeje instinkti bar, şoň bilen hereket edýärler. Bir-biriniň guyrugyny ýyskap, bir-biri bilen sokuşup, bir-birini sataşyp, şuma opozisiýa. Kitaplarda almy taýdan şuň ada opozisiýamy. Soň tatuk näyle başlady bu tema, bu gurrun näyle ortağa çykdy. Şol videonu kesip urutdylar, zat etdiler. Men aýtdym, mene goşuljak geldi. Bir adam diýjek şolara diýdi. Soň bir samsyk biri çykýar, näme gürläp oturandan bilen ok. Bir sözlemi ikinci sözlemine ters. Üçüncü sözlemi birinci ikinci sözlemine ters. Näme diýip otur o taýda? Näme otur belli-de. Ol bütün dünyada mübarek hasap edilýän bir kärin, işin, wezipen adamlara yol görkezýän, adamlary hakyky görünüşde ýetişdirýän bir käriňem adyny oňa lakap hökümine dakýar. Olar ýalaka bolsa, gürlemäni bilen ok, özüni alyp barmany bilen ok, syýasata düşünen ok, ýönekeje zatlara düşünen ok. Diňe özüne diktawaýda edilen, tawsyrlan zatlary aýtjak bolýar. Ýöne şu aýtjak bolýan zatyna da özü düşünmän soň kameraň oňunda maskara bolup bulaşyp otur. Indi bular bir-biriniň götüni açyp, bir-birini edip, bir-birini satyp bular ýadady. Bütün dünýä maskara boldy. Indi bular bir çekiler ýa-da bir öz hatasyny görür, burada dilli bolýan ýok. Bular täzeden möwjümäňe başladylar. Näme üçin? Güýz geldi. O ýerde önümesenler bilýär. Güýz diýilende, o güýzde bira ýazda
buram güýze şolar ýalyky käbir canlarlarda şolun garmonlaryna neme başlaýar? Ütköşüklük başlaýar. Olaram şol gellik häri daň aýdyşy ýaly ýaman gowy suratlandy. Edil şol. Demegelen eşekler ýaly bular oňa muňa tökmede edip başlanýar. Öňem bir aýdýady bir jelebe künte bütün dünýä özi ýaly künte görünýär. Şolum hemme kişini özi ýaly hasap edýär. Diýeni bularam şu syýasat meýdançasyndaky jemgyýetçilik görüş meýdançasyndaky adamlary, aktivistleri, toparlary bizimki ýaly türkmen hereket birleşigi we bizim agzalarymyz adamyz özleri ýaly hasap edýär. Ýok. Bizden nikaja adamyny görmersiňiz, kameranyň öňüne çykyp şular ýaly wejera bolýar. Sebäbi Hudaýa şükür, Allah jana şükür. Olar ýaly adam aramyzda ýok. Bolmady. Şoň üçin ne bular teredýär? Bular mojoýunlar aýdýandyr. Olar näme diýip? Olara arkaýyn halkara ýygnatma. Men özüm gatnaşyp geldim, ýa-ni ýakynda aýtdym. İşläp ber. Öňe reklamasyz, reytingsiz, absurd reklamasyz zat. Girin görün Türkmenim kanalynyň YouTube videolarynyň nemelerine, tomoşaçy sanyna, zadyna. Girdeji ýok, men çykdaýjym, girdejimden gaty köp. Ýöne bizim muny ilgin bähbetledýär. Şoň üçin bir zada siz gowy düşünmeli. Türkmenlerde oppozisiýa ýok diýilýär. Ýalňyş. Biz köp jedelleşdik bu temalary. Türkmenlerde oppozisiýa bar. Ýöne oppozisiýa bolana garşydaş pikir diýmek. Garşydaş hereket edýän bir syýasata, dine, ideologiýa ya birine ya hökümete, döwlete karşı hareket edýän, şoňa garşy çykýan, şoňa garşy pikirde, hereketde iş edýän diýen görnüşde ulanylýar oppozisiýa. Inni gelin watandaşlarymyz bilen özara pikir alşykdan çıkarılan neticeleri, tekstleri häzir sizin dikkatinize ýetirjek. Efirimizde gatnaşmak isteýän eňindeşimiz, tanışlarymyz bar. Adyny aýdyp oturmaýyn, bire risk, ýene bir kysantı bar. Öňürde şu watandaşlaryň haýyşyny bir ýerine ýetirin, şu teksti dikkatinize ýetirin, ondan soň sizi men gönýäýlyma aljak bolganlar. Men hemme sizden gelýän nemelere teredýän döwlet baýan görmedi, eşitmedi diýmen. Men gördüm, eşitdim, ina terede oturun ýazýan atlanlar. Inni bular aýdýar, baýhan ýa agent diýär. Ýagny men agent. Täsin. Bolýar. Ilki bilen oppozisiýa näme mehribandy onlar. Köpünç ýaşlar aýdýar, şu oppozisiýa näme diýip. Umumyň bir sözü öz ulanmaly ýerine, ulanmaly manasynda ulanmalýarmy ýa ulanmaly manada başgaça ulanýar. Esasy ilmi nukdaý nazardan dörüş maksady şu sözüň näme? Ilki şonu teljerelim. Soň muny näme maksat bilen has köp ulanylýar. Şuňa bilelikde göz atalyň. Inni ilmi taýdan sersalanyna oppozisiýa diýilen söz bir syýasata, strategiýa ýa-da guruma garşydaş garaýşly hem bähwitli. Diňe bir garaýşy garşy däl, bähwidem garşy. Garaýşam we şol ruwatyň özüne bähwidem gawat gelen ok. Garaýşlary hem bähwitleri tapawut edýän we şol garşy bähwidi hem garaýşy garşy bolan guruma, döwlete, syýasata,
dine karşı hareket ediyen, güreş alıp barayan toparlara adama değil, toparlara ya topara oppozisiya diýilýär. Inni oppozisiya diýileni hökman halkyň, watanyň bähwidini arayan, halkyň, watanyň aman esen bolmagynyň tarapynda bolmaly bilen şert ýok ekeni. Almyň toýnalardan teljeremizde şeýle. Indi bu oppozisiya sözü kaçan çıkıptır? Oppozisiya sıfatlandırma hükümünü, bir adlandırma, bir sıfatlandırma hükümünü 18. asırda yüze çıkıptır. 1940-njy ýyllardan başlap bolsa bu oppozisiya sözü Alaytada öňün biziň içinde ýaşan bileleşimiz we SSR Sovet Soýuzynyň sosialistik respublikalary birleşiginiň syýasy ulgamyna garşy, SSR'e garşy görüşýänlere şolary aýratyn bir sıfatlandırmak, aýratyn adlandyrmak üçin Alaytada SSR'e garşy görüşýänlere oppozisiya sözü ulanılıp başlanýar. Bütün dünyada şoň üçin siýasatyň literaturasyna oppozisiya sözü SSR düzümündäki ýurtlarda SSR rejimine, Sovet rejimine karşı bolan, şoňa karşı görüşýän topar ýa-da toparlara oppozisiya diýilýär. Indi Türkmenistanyň ýagdaýyna we raýatlarynyň hereketlerine garalanna oppozisiya, aktivist sözü bizde ikiden bir manyýaly ulanylýar. Bu ne tarih hakykata gawat gelýär, ne de häzirki zamanyň döwrüň talaplarına gawat gelýär. Anamyň sebäpleri meclisten pikiralçykdan çıkan netije tekstini men size okap berjek mehrumanda onlar soň tomaşaçylarymyzy aljak. Tesvirler ba, häzir şol tesvirlere diňe bir salam diýip alaýyn. Ondan men okap berjek size. Tesvirler köpelipdir. Siyasi kültürlerden gelenler ama şuraya bakın. Aydana öz ayony, öz etmişini, kemçiligini bize yüklep, bizim öz ýaly siyasi kültürlerin hataryna görmek isteyenler var. Şolara häzir men jogap berjek. Ramazan Cuma duygudaş bildiripdir. Sağ olsun. Batyr Jomortow bizim Özbegistandan doganymyz, Özbegistandan tomaşa edýän Özbegistanyňky türkmen diaspora wekillerinden Batyr assalamu alaykum diýipdir. Salam Batyr, wa alaykum assalam. Sistema doňya Howada gaty ysy bolan soň kompýuterim gyzgyndan doňya aşagyna sowudylýan ventilator dur, ýöne şonda da doňya, şoň üçin nemeler çykan ok, tesvirler giş çykýar. Assalamu alaykum mehruman illeşler döwlet salamanmysyňyz? Hemme diýe Garajoglan ýa-da Garajoglan saatçy ömrüň uzak bolsun, biz gowy özüň gowmy Allah kuwat bersin. Inni yine dowam edýär Garajoglan. Risk we beýleki gatnaşmak isteýänler men size iyi berjek nemeni. Tekst okap bolumdan soň iyi berjek girersiňiz. Garajoglan türkmen rejimiň garşmagyna hiç gerek ýok. Gaty dogry.
Aktivistler ilki bilen köpçülüğün maglumatlaryny, soň özlerini elinjek eltip rejimiň goltuğuna atýadyňya ommolup öz hyzmatyny hödürleýänler hemmeden açaçan ortada diye. Muny hemme kişi görüp, seljerip, muňa düşünüp bilenok. Şoň üçin biz düşündirmeli bolýar, mehriban doganlar. Ahmet Mahmut diye kassada belli baha goýsunlar diye. Men sen bu diýanyny düşünemek göne eger men ýanlışmaýan bolsam bu şo biletler bilen baglanyşykly bir zat diye. Ahmet Mahmut sebebi öňde ýazan bir zadyň barmy? Göreň. Görýän nemede böküp dur. Tesirler. Şoň üçin tesirler goýuşkanok. Soň gelýär. Käbir gelenok. Salam bilen başladyk. Ýöne Ahmet Mahmut'un soňky nemelerini görkezýär. Ahmet Mahmut, salam aleykum vatandaşlar. Döwletaga diýär. Sagja bol salam. İrlan Miralov, salam aleykum vatandaşlar. Döwlet Baýhan Giç ýaşy diýär. Sagja bol, ömrüňiz ok bolsun. Ahmet Mahmut näme diýär? Ortaşlara nesip ýok eder konsullaky diye araçylar diýemi. Konsulun araçylary mı? Karajoğlan dowam edýär. Rol üçin artistler öz aralaryna gyrylýarlar. Olam hakykatdan da rol üçin diýilýär. Rejissörüň piňine de däl direktoriňa diýä hasada emesine dälilýär. Şu bolup geçen ýagdaýlara baka berýär. Dolu goşulýan Karajoğlan. Ahmet Mahmut neme dipdir? Ýene bir watandaşymyz ýazýar. Risk bilen baglanyşykly. Döwletaga salam aleykum, salam. Riskin jan sağ hemme zady gowy. Risk bütün tekstat okulyp tomaşaçylaryň haýşy ýerine ýetirilenden soň risk men efire aljak. Risk öz aýtmaly goýmaly zatlaryny aýdar. Tema bilen baglanyşykly bolsun ýa-da bolmasyn. Fark eden yok. Arslan can geldi. Salam Arslan. Karajoğlan dowam edýär. Ahmet arada durýanlary aýryp inni parany gönü kassa eltip bermeli miymiş diye. Şoňa diýär eken häki goýan neme. Ödöklerde baha näçe bolsa bizde de baha şolar ýaly şoň bir meňdeş bolmalydyr diýe. Ahmet Mahmut Özbegistan bilen teňeşdirip bilmeýän Türkmenistany, Özbegistanyň ilat sany, ykdysady güýji, aýlanyşy, o taýdaky söwda pul hereketleri bizde ýaky bizde bir adamma bagly hemmeden bir adam bilen baglanyşykly, bir adamyň elinde, bir adamyň kontroluna. Şoň üçin deňeşdirer ýalylar bir tarapda ayagy, eli, boyny zynjyrlanyp, baglanyp goýulan adam bilen erkin göz gören adamy bir deňeşdirmek ýaly bolýar. Şoň üçin men ony kabul edemok. Aleksandr Makedonski
они вообще знают, что такое политика, потом оппозиция. И они зачем надо. Aleksandr Makedonskiy rakamly tomaşaçymyz diye olar diye siyasatyň ilki bilen siyasatyň soňam oppozisiýaň nämedigini bir bilýärmiş olar diye. Onsoňam diye. Olara diye siyasat bilen oppozisiýa näme üçin gerek? Bu näme üçin gerek diye. Gerek gel olar üçin diye. Olam täsin bar. Näme? Garaýş, täsin çemeleşe, täsin ýerinden täsin çemeleşe, gaty filosofiki çemeleşe olar gowtanaýan biri bolmaly. Artançan paraçy döwletde hemmesi para bilen baýajak bolýarlar. Gurrunsyz. Öňün biri ýazypdyr bir ýerde dilegelli bilegelli paraçy diýdiň bolan Türkmenistandan nädip çykmaly, şoň bilen baglanşykly bir ýol görkezseň, maglumat berseň diýipdir, pul berip çykylýar. Pul berip çıkan bir 7-8 sana adam habarlaşdy, gurrun berdi, nähile çykanyny, näçe çykanyny, dadyny, ýönemin hemme dady maglumatlar paýlaşyp biljekkä, olaň razyçylygy bolmasa, olar tomaşa edýän bolsa razyçylyk bildirseler, olaň maglumatlaryny umumyň näçe çykdylar, nähili boldy, şo zatlary jik dälle, öz şahsy maglumatlary dälle, özlerine ýan etmejek görünüşde maglumatlary men halk köpçüligine ýetirip biler. Ama ýurtdan çykyp taşary urda gelýänler ba, gurrunsyz mehriban doganlar. Ama gün ýalynyň dowamynda men nemeleri aljak, mehmanlary ýöne ilki bilen şu halk köpçüliginiň haýyşyny hemmemiz bile bolup taýýarlanan tekstimiz bar. Şu teksti men dikkatyňizi ýetiresim gelýär. Kim oppozisiýa aktivist, kim agent, kim hakana tutma, agent diýilen hakana tutma sözü has dogry bu ýerde. Inni Türkmenistanyň ýagdaýyna we raýatlarynyň hereketlerine garalanna. Bu ne taryhy hakykata, ne de döwrüň talaplaryna gabat gelýär. Ýanky Aleksandr Makedonskiň orsça ýazan kommentariýasynyň ýygynyň dowamy diýip bilýär şunu. Gaty gowy analiz berdi, ömrüňizde olsun blagodarýum. Ana hamyň sebäpleri bize päskel berýärler. Biz hakyka oppozisiýa. Inha şunu etdik, muny başardyk, onu etdik, muny etdik. Ay o taýyk bardym, gapysyny näme etdim, eýle diýdim, beýle diýdim. Parang parlaýar. Panlaýar. Sen ittiňiz biýsen nadyň var seni o taýlary. Seni o daş kapydan içeri almaýarlar. Sıynaşdyňyz ha? Bütün kameralaryň öňünden sıynaşmadyňyzmy? Girjek bol. Ha? Öňünde de duruzmadylar. Näme etdiňiz? Näme etdiler? Köçäňem o aňar başynda. Bir ullukan köçäňem aňar tarapyndan geçip o taýda durduňyz. Halkara gurulmalar bizden gowulýar. Bizden bilýär siziň kimdiňizi. Siziň bilen bile işleşen adamlar köp, biziň bilen habarlaşýan, gatnaşýan adamlar köp. Nämediňizi gowulýar biz. Ýöne olar bizden hem gowulýar. Bizde bolmaýan käbir nemeleňizi, proýektleňizi, atlaňyzy kimin finansiýery etýänini sizi Türkmenistanda iş alıp işläp beren energiýa firmalarynyň üstü bilen size näçe serişde geçirilenini, izah edilenini hemme zatlar olaň size berýän ädim, etap, bu hepde näme edilmeli, o hepde näme edilmeli. Halky nähili öjükdirmeli, nähili ýalan propaganda hemme zatny olar bilip otur, hemme zat olarda ba, bizde ýok. Şoň üçin olara şey diýdim, beý diýdim, pogunyp otur. Bize päskel berýärler diýilende nämäni göz öňünde tutýar bular. Ol oppozisiýa. Ýagny biz halky ýene allap, ýurdu talap, öz diktatorlyk ulgamyzy ýa-da häzirki haram çüýrük tokum bilen bilelikde başga bir baknaçylyk düzgünni döretjek bolýas bolin. Bular bize päskel berýär. Diýýär.
Biz häzirki diktaturany halas edip, soň ýene bilece işleşmäge dowam etmek üçin dürli yalan propagandalary öňe sürüp, halka ağlap, aňyny bulaşdyryp, zäherlejek bolýas bolýyn, welin, Bayhan, Oğul Hak bileleşigidi, häzir Türkmen Hereket adly Birleşen Halk Frontu, päsgel berýär diýerler. Biz Merkezi Aziýada öz baknaçylyk bähbitleri üçin dürli batywalçylykly, gan öküşükli proyektleri durmuşa geçirecek bolýanlara hyzmatkär hökümünde hereket edýär welin ýene Bayhan Türkmenim YouTube kanalynaky halka berýän duýdurşlary bilen bizim satançylyk proyektlerimizi puja çykarýar. Halk bizim yalan propagandalarymyza özüni alladanok we muňam günäkäri Bayhan naglar diýerlermi. Aşgabatdaky diktatorlukda aktiv rol oýnap, oňa ykjam hyzmat edip, Berdimuhammedowylaryň rejimini dowam etdirip, bile ýene bilece işleşdik. Birden haram çüýrük togumyň häkimeti synaýsa, onu ogolku köne hem soňky täze diktatorlyk galynlary bilen Berdimuhammedowlary halas ediş proýekti boýunça işläp, halky gipnoz edip güýmäp, allap, satyp ýörsgelin şonda da bu tornukly anyk netijeni alyp bilemiz. Bize Türkmenim YouTube kanaly Döwlet Bayhan daglar päsgel berýär diýerlermi. Maksady il ünmäklikli bolmayan oppozisiýa we aktivist barmy diýip jedelleşip gitdi. Elbetde bar. Häle aýtdym. Oppozisiýa we aktivist il ünmäkliginden başga bähwitleri, ýagny halka we watana garşy batywalçylykly, baknaçylyk, satançylyk bähwitlerini ünläp, gollap, şolar reklama edýän görnüşde hem bolup bilýär. Muň dünýäde şu wagt we şol wagtda da taryhda gaty köp mysaly bar. Ýagny bir ýurdy ilgün bähwitli dolanmyrýanlara garşy keseki bähwitlere hyzmat edýänleriň gurnaýan hüjümleri, yalan propagandalary alyp barmagy ýaly ilgün bähwitli bolmayan hereketler taryhda görüldi we häzirki döwürde de dowam edýär. Ona hut şöyle sebäpden Türkmenle oppozisiýa ýok. Aktivistler, aktivist, oýnatky we şoňa meňdeş diýmek dogry däl. Olaryň özüni alyp barşyna, aýdýan manysyz zatlaryny we gulluk edýän yalan propagandalaryny seretseň, öz-özünden düşnükli, halkyň we watanyň bähwidi üçin arrygyny gynamaýanlygy diýenler siziň özüňiz berdiňiz jogabyny. Türkmenle her hili oppozisiýa we aktivist bar. Bolmalysam şol aslında. Halkyň hem dünýä köpçüliginiň kimin kimdigini tanamaga, bilmäge, öz gözü bilen görüp, gulagy bilen eşitmäge haky bar. Bular şol urda gowy kömek edýärler. Taňry ýapkasyn. Oppozisiýa ýa-da aktivist olary iki topara bölýärler. İlmin mähbetli işler alyp barýanlar birinji topar, ikinji topar keseki bähwitlere hyzmatyny hödürläp, yalan propagandalary öwütleýänler, yalan wada berýänler, halky öjükdirýänler, gol-golun gan öküşüklük isleýänler we adam satýanlar we bir-birini sokýanlar. Inni agent, ýagny hakyny tutma gurrumy, gıýbaty, ýalany, tökmeti hem şyltagy, galtagy hakda 5 kelime söz mehrumandygy. Adamdan belli bolşy ýaly keseki bähwitlere hyzmat edýänlere agent, hakyny tutma diýilýär. Bayhan daglaryň agent, ýagny biziň agent hakyny tutma bolmagymyz üçin
hökmany suratda hökman bolaymaly ýagdaýlar, şertler şundan ibaret. Şu şertler bolsa biz agent bolup bilýäs. Bizi agent hasaplap bilýäňiz. Bir, häzirki Aşgabatda oturan haram çüýrük tokumy hyzmat edýän olaryň oýnatgysy bolmaly. Şeýlemi biz? Däl. Türkmenistanyna biznes edýän daşary ult firmalarynyň üstünden pul kömegini alýan bolmaly. Biz agent hakyna tutma boljak bolsak. Alýasmy? Ýok. Bizim sponsorumuz barmy? Ýok. Biz ilgün bähgidinden daşary tapawutly bähgidden öz bähgidini araýandan proyektlerine ornalyasmy, şoňa gatnaşýasmy ýa gatnaşaly diýip öz syýasy güntiçilik hyzmatymyzy hödürleýäsmi, hödürlämdi. Diýmek birinji şert ýok. İkinji şert, häkimetde wezipe almak üçin diktatorlyk bilen bile ýa-da olaryň ku bolmasa galan gaçan ogru jümleler bilen alternatif bir oppozisiýa döredip ýene başgaça diktatorlyk rejimini dowam etdirmek. Bu ýerde maksat bir, ýagny kimin bilen bolsa bolsun ogrularyň diktatorlyk talaňçylyk rejimi dowam etse bolýar. Ady Berdimuhammedowylaryňky bolsun ýa-da Alla Muhammedowylaryňky tapawudy ýok olar üçin. Biz agent hakyna tutma bolýan bolsak, anha şeýle syýasy satylşyklarda baş rollarda oynayan, halky bu proyektde gulluğa ünleyen olmalı. Halk täze diktatorlyk taýýarlygyna gatnaşmasa, iň azyndan garşy çykmaýaly halkyň ünsün soğuyan olmaly, güýmeýän olmaly, halky gipnoz edýän olmaly. Türkmenim kanaly edýärmi şunu? Men edýänmi? Ýa bizden mevzuatlarla meşgul bolýarmy? Meşgullananok. Diýmek, agent bolmagyň ikinji şertem bize gawat gelenok. Şu şertlere kim gawat gelýän bolsa şolaň özü agent. Üçüncü, Merkezi Aziýada ençeme asyrdan bäri öz bähgitlerini arap, dürli synaşyklary hem taýýarlyklary eden halkara korporasiýalara, fondlara, institutlara, guramalara öz tatançylyk hyzmatyny hödürläp, olardan pul hem beýleki PR reklama kömegini alyp ýören bolmaly biz. Dogrudanam agent hakyna tutma bolýan bolsak. Liviya, Siriya, Ukraina, Gürcistan, Misir, Kırgızistan, Kazakistan, Belarusiýaly ýurtlarda durmuşa geçirilmek istenen ýöne ilünmekdi bolman soň Allah tarapyn tebigi päsgelçilik dörep başa baramadyk. Agdarşyk, gan nöküşlik ýaly proyektlerde näme üçin orun alamyzok? Ýa-da şeýle baknaçylyk proyektlerini özümizi işe aldırmak üçin absurd, yalan propagandalar, PR'lar, reklamalar bilen halka allap, güýmep, ünsün soğup bilýändigimizi gaýta-gaýta subut edip görkezmek üçin arrymyzy gynamyzok. Şu şertler bize gawat gelýärmi? Bize agent diýenler. Halkym, ediz halkym, ýyllaşlar, hostarlam, gannaşlam, genneşlam gawat gelýärmi şu? Jemleýici söz. Indi bu çykyşy dinleýänler, alaytada daşary ýurtlarda köp wagtyny internetde geçirýänler öz-özüne şeýle soraw berip gıçam oýlanmaly. Bu daşary ýurtlardaky käbir oppozisiýa we aktivistleriň provokasiýa, gan nöküşüklik çağırışlaryna hem wada berýän halat terpay pul sowgatlaryna garamazdan Türkmenistanyň halky näme üçin olara ananany? Ýurdun içindäkiler daşyndakylar näme üçin olara ananany? Olara bil walan. Keseki bähgitleriň hakyny tutma provokatorlaryna halk ananmaýan bolsa, olaryň ýygyna düşmeýän bolsa, bizim halk bilen bile ilgün mähgitli hereket edýän bolsa, o nähili agent hakyna tutma bolýar. Onda da häzirki haram çüýrük tokumyň diktatorlygynyň bir agenti nädip bolýar? Hiç bir
Hene logika gavat gelýärmiş. Normal bir adama wara näçe neşe çekdirey, näçe içirey bir şol adama psikologiýasyna, pikirlenişine hemme adına täzir edip şoň ar namusy, etikany hemme ady depeläp bir adama şolar ýalaky gülkünç, absurd bir tökmet şyltak kameranın öňüne attırmaga şol atlaňa nimeti ýetenok güýji. Narkotik terişdeleň şoň güýji ýetenok. Şeýle derejede kelle çüýran bolmaly. Şeýle yalan propagandalary gaýtalaýanlaryň her üýjügi molekulasy durşy bilen yalandan ýasalan bolmaly. Tilkini towuk keteňizde garawul etseňiz, edesiňiz gelýän bolsa, käbirler şolaň tarapyny tutýar aşalara. Galtamandan ogru jümrüden gahrman haramzadadan ýagşydada ýasajak bolup dyrjaşsaňyz, bu siziň öz aýbyňyz. Biziň bilen malaşyklar. Biziň hiç ýeli bu ýerde rolumyz, täsirimiz ýok. Bundan soň bu temada hiç ýeli düşündürüş berilmez. Özü, geçmişi we geljegi bilen poga batyp inni bizem özleri ýaly etjek bolýarlar. Soňam hemme ýerde bizi ýamannap öz aýbyny ýapjak bolýarlar. Biz siziň ýaly ýylyň arkasy bilen arkaly boljak bolamyzok. We bolmadygam. Bize Allah tarapyn berilen uky, uğur tapıcılık, yürek, levzi halallık, vatanseverlik, halka halal hizmet etmek. Özüňiz kararıňyzy berin. İl günüň bäkbidini hemme zatdan ýokarda tutýanlar nädip agent hakyna tutma bolýar. Watany we halky gipnoz, hilegärlik bilen allap özüni ýagşyzada ýaly görkezjek bolýan talançylardan gorunmak üçin halka hakikaty düşündirýänler we awanýan howpy öňünden habar berýänler inni agent hakyna tutma kabul edilýän bolsa. Onda gawat geleniň haram bäkbidine hyzmat edýänler kim? Olara näme diýmeli? Olaryň ady näme? Haramzadalan yalan propagandalar bilen ýagşyzada görkeziljek bolmagyny näme diýmeli? Ya häzirki döwür haramzadalan ýagşyzada görkezilýän döwürmi? Biz şeýle döwürü başdan geçirýärmi? Belki biz bilýän näler? Halkym aýnam aýtsyn. Ýene bir bellik. Hakyna tutma diýilende öz haram bäkbidine hyzmat edýäne hem degişli. Ýagny olar üçin diktator kim bolupdyr tapagy ýok. Talançylyk, ogurluk düzgünü ýurtda dowam etse, haram gazanjy dowam etse boldy. Şo ýeterli. Olar ýaly bolsak, bireýem multimillioner bolardyk. We tökmetçileriň hemmesini satyn alyp özümüz üçin siyasi jelepçilik ettirerdik şolara. Bu subutnamalar yeterlik. Kimin kimdigini gaýtadan seljermek üçin, iň soňky gedek duýduruş üçin. Gellik ahirki netije, mehriman doganlar. Ata-babalarymyzyň aýdyşy ýaly, ogrum özüne osar, orrumsam diýileni. Bize tökmet atýanlar her kimi özü ýaly hasaplaýarlar ýa-da her kimin edil özleri ýaly bolmagyny isleýärler. Kimsinmedi ýaly. İl içinde. Ona hut şeýle ýalňyş bilen öz päli ýamanlygyny, betpälini, haramçylygyny ele berýärler. Ýokarda aýdylanlaryň hemmesiniň hakykatlygyny hem olaryň hut özü ynha şeý dip subut edýär. Özleri hakyna tutma agent, satançy we başga adamlaram özleri ýaly bolaýmalydyr diýerler. Yani biz satançy, biz satyp ýörüs, biz agent, biz hakyna tutma olaram şeýle bolsun. Ya oppozisiýa diýilende şeýle bolmaly. Oňmuň işini etmeli, arada durmaly.
hyzmatkär bolmaly. Keseki wäkitlere hyzmat etmeli. Öz watanyna, halkyna garşy çykmaly. Ýaly düşünjede. Ahlagyna wara ýysam ýok bularda. Bu utanman ýylyň öňüne çykyp maskaraçylyklara dowam edýän. Yüzüňiz doňuzyň hamyndan müňesde galyň. Hojaýynyňyz biraz köpürek şaýlyk berýärse, demek eleneşek ýaly aly gowup görüklüňizi jylawlap bilmän bize hüjüm edýäňiz, tökme atýaňyz, pok atýaňyz. Pitçiň atýaňyz köçede durup ten satýanlar ýaly. Bir tarapda hakikat, halallyk, öz hak hukugyň watandaş. Seljer bir tarapynda hakikat, halallyk we sen öz hak hukugyň hiç kim tarapyndan alınmajak, basgylanmajak hak hukugyň bir tarapda. Beýleki tarapda seni ömürlük yedi puştuň bilen, tohum tiýiň bilen, geljek nesilleň bilen hyzmatkär gul edýän, ähli hak hukugyny elinden alýan, Allah alýan alternatif diktatorlar. Sayla tarapyny, özüňi, geljegiňi, watanyňy satdyrýanmy ýa goraýanmy? Soň satylym, meni allatdylar, sokdular, eýtdiler, beýtdiler diýip gazma özüňe göz, özüňi aýypla we owul özüňi düzel, soň başgalara söz at. Inni jemleýäs, adam tanamaga kömek edýän ýöne köýje soraglar. Halkyň garşysyna hemişe yalan sözläp ýörenleriň günäkäri bizmi? Biz etdirýäsmi? Biz hemişe yalan sözlän diýäsmi? Yalan sözlemekde, adam satmakda ýarşyň diýäsmi? Biz etdirýäsmi? Günäkär biz bolar ýaly. Biz günäkärler ýaly. Tutuş dünýäniň öňünde bolmajak, heňe gelmeýän absurd hereketler edip, maskaranyň baryp ýatan wejarasyna öwrülmäge dowam edýärler. Täze rekordlar bilen. Hawa, muňa da biz günäkärmi? Ýene biz günäkärmi? Biz etdirýäsmi? Biz şeýdiň diýäsmi? Biz olaň mollasumy, amama ahunymy, hojaýynymy? Halk köpçüligi biziň ýaly, hakyň, hakikatyň tarapyndan bolsa, olaryň özüni size allatmaýanlygyndan ýene biz günäkärmi? Allah tarapyn nalaz edin doglan bolsaňyz, mundanam ýene biz günäkärmi? Munda da ýene biziň günämiz barmy? Hiç sady başaryp bilmeýän bolsaňyz, satançylyk işlerine günäni özüňizden gözläp, başga adamlardan ne? Vesselam. Inni tarapsyz bolmaly ýanlar bar. Şolara da bir kesetirjik ýazylan zatlar bar. Watandaşlar tarapyndan şolum etirmek boýnumyň borjy. Biz tarapsyz bolmaly. Nämeseler şonu etsin. Biz goşulmaly däl diýenlere. Kesellen wagtynda beceriş aldan gutulýar. Türkmenistanyň jemgyýetiniň aňy yalan propagandalar bilen zäherlenip çüýredilenden soň hiç sadyň peýdasy ýok. Tamdyry gyzanna ýapmaly. Şu bir näçe tetirlik sözü düşünürsünüz diýen umyt bar. Soňky söz, satançylyk edýänden etjek bolup öz hyzmatyny hödürläp ýörenleriň hojaýynlaryna hawa itleňizi biziň üstümize kuş görüp, biziň ünsümizi sowar, energiýamyzy we wagtymyzy zyňynlara sowar, harjar öýdýäňizmi? Belki belli bir derejede käbir toparjyklaryň ünsüni togup, olary bäş şaýa hem wezipe höweslendirip bilýän bolmaňyz ahmal. Ýöne beýdip, owram özüne sor, orramsam,
diýlenni etmeňde hojaýynlary, eýeleri, mollalary, ahunlary, kuratorlary, Türkmen Hereket Birleşen Halk Frontu'nun planlary, maksatnamalary, proyektleri sagat ýaly işläp dur. İçiniz ýansyn ekrandan, ne ekranyň öňünde, ne ekranyň arkasynda, ne bolar bolguzy ýerde, hiç ýerde haýsy tepkitlere ýetilýär, näme edilýär, hiç birini öwrenip bilmersiňiz. Ýyrtar ýaly ýeriňizi ýyrtyň. Sebäbi biz ýatan ýer ýaly torsun, awdykly döwründe hökümet çalşygynyň bosawasyndan ýygymyza gaýtdyk. 120% taýýarlyk bilen baryp ýygymyza gaýtdyk. Näme üçin? Dilini tutup bilmeýän. Dilini tutup bilmeýänden onlamyna gomparmak üçin öz egasyny kanaatlandyrmak üçin onlamyna gomparyp käbir aýtmalar zatlar aýdan üçin. Bizde nekaja harpam çykmaz. Şoň üçin içiňiz ýanýa, öwrenip bileňiz o. Näme edip berilenlerini. Sähetligin fursat ýetende taryhy jogaby gaýtargyny alarsyňyz Türkmenistanyň halkyndan, bizden. Geçirer, halk geçirer. Meňe özümiňe, şahsymyň hiç biriňiz bilen meselem ýok. Bolmadan, maňa bir çöpük götüňiz başyňyzdan açdy. Kimiň niýeretine bukulýan we sokulýan bolsaňyz, hemmesini görýär, bilýär, halk edil aýna ýaly. Ine mehribanda bolýar. Tekst şundan bar. Inni häzir mehmanlary aljak. Mehmanlary aljak. Häzir efiriň sepini ýiberýär. İstenmeýän adam, käbir adamlar bar, isteden istemeden sokulýar. Şolar ýalakalar studiýaga girýände de men almaýan. Inni Aleksandr'da duruptuk. Arslanjan bilen dowam edýäs. Bolman torp bermediler ya kurorta uğratmadılar. Oturan yumuşacık yerini alacak bolsoň diye. Ahmet Mahmut indiki gelecek prezident hem Berdimuhammed ýaly boljak bolsa halk ne etmelike? Gaýtmalymy ýurtdan çykyp diýen. Eger şu yalan propagandalary bilen ýöne rekordlary täzeläp berenler, virtual prezident elan edenler, ay bilemok, bular ýaly maskaraçylyk başga halkda ne bilen dünýäde ýa-da diýilen bir jemgyýetde halkda da mene ýokmu kanya? Virtual prezidentlik saýlaw geçirmek diýmek näme diýmek? Kime garşy görüşen diktatora? Diktator kanunyň, hak hukuklaryň hemmesini ýok edip basgylap edenetdilik edýär. Seňe diýäniň näme? Senem öz kelläňe gelen ne diýäň? Ne etikaga gabat gelýär, ne kanunyna gabat gelýär, hiç sada gabat gelýär. Hansiz halkara guramalar bilen işleşip gördüňiz. Halkara
arenada tanalyan adamlara. Olar ýalyky sizin gatnaşan adamlaryňyz bar bolsa, sizin olar ýalyky tejribeňiz bar bolsa halkara işlerde, halkara gatnaşyklarda hiç pikir edip oýlanyp görmedinizmi? He? Şular ýalyky absurd bir zat etsem, bir gülkünç maskara bolar bütün dünýäde. Ago men öw aýtdygymdan näme? Beteriňem beter diýär. Häzirki Berdimuhammedowlar tohum bilen çüýür. Ýöne by indi şo çüýürük tohumyň sanalgyja günniň galanyny bilip maslyň ganyň ýysyny daşary ýurtlardan alýanlar bar. Nidaý bu uday takladım. Şolary şo Merkezi Aziýada, Orta Aziýada proýektlerini durmuşa geçirjek bolup görenler alyp ulansa, şolary ulansa, şu çüýürük haramzada gutoran Berdimuhammedowlar bar, günni çıra bilen gözlersin. Çıra bilen gözlersin. Diktatorlygam absurd. Rekordlaryny goýýar. Ýöne edil bular ýaly absurd eden o. Bu absurda hyzmat edýän oppozisiýa bilen aktivistden edýän zadyna nähili serişde ýyp içip alyp ýuwdup çeýnäp düşünmeli belli-de. Hiç kim düşüne bilemez. Häzir bu studiýada häzir bir mehmanymyz geldi. Men alja o mehmany. Häzir burmut mehman geldi. Belki mehmana bir neme deýin. Belki mehman gelýärmi? Riskden habar ýok. Risk. Menden sonra döwlet ady akşamky diýe efirine girip bilerin, gatnaşyp bilerin. Men aýtdym, näme üçin menden soraýan diýdim. Gelýän, gatnaşýan, aýtmaly zadyň aýdýan, vesselam. Aýdýa kanalya özüň alyp barýan, alyp baramda näme? Bugün nowatçy men. Bugün nowatçy. Ertir bir gün başga bir nowatçy. Durmuş atışykly çemçe, wezipeler hem şeýle. Türkmen kanaly mana miras kalmady. Şoň üçin riskden habar ýok, risk gelmeýär. Şoň üçin biz beýleki mehmanymyzy alias o studiýa häzir mehmanda onlar. Alo. Alo, döwlet sesim gelýärmi? Gelýär. Rozabaýakka hoş geldik. Öylemi? Hoş gördük döwlet. Hoş gördük. Mehriban. Iýenin içenin iýenin içenin özüň bolsun. Göreningden eşdeningden habar berdi Türkmen ağa. Aýdanyň gelsin, ağzından Allah eşitsin döwlet, näme diýeň? Wagty Görelim bolýan eşitsin. diýen ýerler bilýän bu tökmetçileri, bu absurdçylary ýa-da. Ay, bul doğrusyny aýtsam bara döwlet, men bul tökmetçileri, bul absurd bolýan zatlary barsyny men ýyllardyr izarlap geldim. Meniň şol öňden ahyry baştan soňa aýdyk gelen zatlarym hemme artık näme aýnada gören ýalany öňümüze çykyp durar. Gördüň, ahyrynda soňunda öz-özlerini satyp başladylar, iýip başladylar o. Ol mundan un aldy, bol mundan muny aldy, ol aýtdy, bol muny aýtdy diýip ahyrynda öz-özüni satdylar. Sen men muny bir ýyl mundan öň, bir ýarym ýyl ozal aýtdym men bu zatlaryň boljagyny. Sen bularyň asyl şol politikada oýnajak olan oýunyň plan çizip bereleriň özleri şol ýalňyş plan çizip berip o şol plan esasında oýnatjak olan adamlary da edil özleri ýalak. Şol ozaldan ahyra şu döwletde oturup gelen şol döwletde asyl şol kürsi eýesi bolarlar. O şu kürsi eýesiniň esasında
Oşo döwlete özlerçen ozalam şol demokratik bir adalet oturtjak, hukuky bir döwlet, bitew döwlet töretjek diýen sistema bürokratyň ýallakylary, asyl şolara hyzmat eden hyzmatkarlary, şolaryň özleri başda bolup duran üçin şol döwründe eden hem etjek olan etmişlerinden sebäpli, etmişleri sebäpli başa barmadyk işlerinden dolayı yurttaşına kaçan, ene inden bolsa yurttaşından häzirki döwürde özleriniň ýanynda veya şu özleri ýalak, öz ýollaryndan ýöredip biläjek ýöneke raýatlary öz janlaryna çekip inden näme diýe görýäňa, ynha pelançalar agent, bilmem pelançalar ýene näme şol diýdi goýdy, aýdan diýen tutan eýtdi, beýtdi diýen ýaly boş, absurd, yalan maglumatlar bilen adamlary bir araya getirip bilmejek ýagdaýda öz aýdan edenleriniň hem özleriniň hem bir suud edip bilmejek özleri suud et. Bunu bir başka birleriň üstüne yüklep, yani bulary bir ynha pelança pelan edipdir, pistigan edipdir diýip tutar ýaly bir tutarga görkezip bilen oklar. Ellerinde tutalga da yok. Özümüz öz gözümüzden ýazarlap hem dinlep görüp gelip duruz. Diňe bir biz değil, tutuş beýleki ýurtlardaky türkmenlerim ve şol sanda Türkmenistanyň öz içindäki türkmenlerim şularyň şu eden internet yok, ara gatnaşyp pes eýleň beýleň diye. Şonda da Türkmenistana ýetdiýe gerekli adamlary barıp ýetdiýe görýär olar, analiz berip durlar. Kimin kimligini ve kimin nähirligini. Yok, bular artık näme Sesin ketip gelýär. kelebeň ucuny ýitiren Sesinde bir problemi var. internette birazcık şol internet bağlantısında birazcık mesele var, kynçylyk var bärde. Näsazlyklar gelimege mümkindir yani. Şoň üçin döwlet men dogrusyny aýtsam men mundan öňem bir näçe aýdan bäri paştuşla izarlak gelip durunda şol İstanbul'un öz içindäki şol aktivist men tutallyk edip olar hüşkürüp ene eýtdiýäs, ene beýtdik, ene beýdeliň, ene biz başda, ene biz eýtdik, ene biz prezidentliğe saylandyk, ene eýtdik diýen ýaly olaryň hatda şolary reklam edýän şolary halka bilmem halkara guramalarına kalam tutup kalamını kirene verip duran yazıcılar da var töwereginde. Olar yaman gaty känni, bular aslyny seretseň de ýöne men şolaryň asly özlerini öňden ahirede aýtdym. Ýene aýtjak, şo halkyň özüne ýüzlenjek de esas aýtjak zadım. Şo halka ýüzlenmemin sebäbi de şol özünü öňe atyp durup ene biz eýtdik, ene biz beýtdik diýjek olan adamy diýende olar ýaly boş sözlere kulak gabartmana gerek ýokdan pelança agentmiş, pelançanyň işini satypmış däl-de şol adam asyl özünü öňden, yani geçmişten gelen geçmişini izarlap bilmege sinansalar asyl agentin kimligini veya asyl şol diktatura hyzmat edýän şonun hyzmatkarlary, şonun yalakarlary kimligini halkyň özü şu ýerde apaçak aýan edip biljekler, yani analiz edip bilýär muny. Sebäbi biz onu başka birlerinden aýdyp ya başka birleriň agzyndan özümüze veya özümüz ýalak doğru yoldan hereket edip ýürümäge gitjek olan adamlary olar ýaly şagallaryň agzyna biz şam etmeýäs hiç kaçanam. Olar şagal bolsa biz olar ýaly şagallaryň möjekleriniň arasynda gezip ulalyp geldik. Sebäbi şol agent ene Döwlet Baýhan we Baýkallar we olaryň kanalyndakylar agent diýip şu aýdan adamyň üç harpyň özü. Ine şonuň hakyky özü agent. Ene agentlikden eger bir suutnama gerek bolsa men suutnama bereň şoňa. Men adyny berjek del, adyny bermeden bir mysal getirip berjek. Men şoňa şu taýdan seslenen bütün halk dinlesin şonu. Ozal Türkmenistanda wagty
Kuvvet Korporasyasının başında duran dövründe 3 harfin özü. Ozalkı Türkmenistan'ın Premier Minister Guralmurat Yolliyev bilen Türkmenistan'ın Merkezi Bankından Kuvvet Korporasyası için alan 150 min Amerikan dollarını 150 min Amerikan dollarını yani men şutayda öň ama etdim, ýene ama etdim. 150 min Amerikan dollarını haýsy, yani haýsy şäheriň veya açyk aýdyn şo Ozalky ahal welayatynyň Aşgabat şäheriniň, ahali welayatynyň Aşgabat şäheriniň haýsy milli howpsuzlyk gullugynyň başlygynyň üstü bilen alyp şol pulun 20 min dollaryny kime ve kimlerin üstü bilen nire ýetirenini özü 5 barmak ýaly gowy bilýär. 5 barmak ýaly gowy bilýär. Eger agentlikden eger bir söz edýän bolsa, ine hazır men şoňa şu sözü men şoňa şu soragy şoňa berýän. Indi şu ýerden kim agent olup çykýar, kim kime nähil gulluk edýär, muny halk analizi özü etsin. Biz etmeýälik, halk etsin analizi. Bizim etmemize gerek yok, bu adam analiz etmemize. Ve şol döwürde şu korporasiýanyň üstü bilen Kazakstan'dan Türkmenistan'a un getirecek deyip birinci ve wyşy sort un deyip ikinci, üçüncü sortları getirip Türkmenistan halkına içine hatta kum garlan unlar getirip Türkmenistan halkına yedirdi şol adam. Şol adam özü Türkmenistan ahalyň welayatynyň halkına yedirdi. Eger utanmasa ene men şun edemok diýsinde çıksından açsın halkyň öňünde men şonu ettiren adam bilen getirip hatta şolary getirip beren sürücülerle, avto sürücülerle men şonu suud ettirip bereýin. Eger edemok men şun diýse ene men açjak şutadan yüzüne. Ene bu muňa birinci näme yani? Birinci bir suudnama. Ene kim agent kim näme? Bu bir. İki. Şol döwürde şol milli howpsuzlyk gullugynyň yol başçısının üstüyle pulu alan adamı edir şonun yurttaşına ve Guralmurat Yolliýewiň şol döwürde wezipesinden boşaması sebäpli şol adam häzirki günde işsiz kaldı. Şulara hemayet eden üçin. Etdik hemayet näme üçin etdi oğlum? Paraxorluk sebäpli etdi. Onu da özler ýary paraxorluk. Korrupsiýa sistemasynyň içine goşdular. Ol adamam bulara ynanyp buların ipinde ipsiz kaldı. Ve hazırki döwürde şol adam işsiz. Ýaly pensiýa ýaşyna hem ýetmedi. Hadi bundan hem geçtik. Edir şol adam, edir şol milli howpsuzlyk gullugynyň Ozalky ýol başçysy edir hazırki prezident Serdar Berdimuhammedowyň aýalynyň edil goňşusydyr şol. Adyny berjekler. Tehnik howpsuzlyk sebäplere göre Türkmenistan içerki ve daşarky yani gulluk wezipesindeki adamların käbir howpsuzlyklaryny esaslanıp da şoňa esaslanıp ve edil ýene şoňa esaslanıp mundan 3 ay ozal Türkmenistan'dan teklif geldi. Nereden? Getirliýät edin. Nereden teklif belli? Türkmenistan'dan teklif vardı şoňa. Aha. Türkmenistan'dan teklif aldı. Maşgalaya diye eger gelip görecek diýsen hiç hili meselesiz, problemasız o arkayn gelip görüp gidip bilersin diye teklif geldi şol adama. Teklif bardy şoňa. Şonu goýberen adamım edir häzirki Serdar Berdimuhammedow gowsuzy şol ýol başçy. Ine bular Serdaryň goňşusy bilen arasy gowda şey. O nähili näme gulluk edýän adam aktarýan olsa ene buyursun özü jogap bersin indi şu zatlara. Biz her zaman ve her wagt, her kaçan bir zat aydanymyzda bir zat sebäpsiz biz bir işi amala aşyramyz ok döwlet veya sebäpsiz bir iddany, yani Türkler iddia diýär, sebäpsiz
bir zady biz orta atamız yok. Sebäbi bular şu orta atylan zada jogap berip bilmän sagdan veya çep töhmet oldu. Dini işler töhmet. Diňe munun bilen hem häzir çäklenenok bular döwlet. Diňe munun bilen hem häl işinde çäklenmediler. Indi öz arasında başladılar. Sebäbi yer tutmadı veya amalayam aşmadı. Indi näme etmeye başladılar? Indi bir-birini iýmäne başladı. Edil şol biziň ýaly başga bir topar, opozisiýa toparlary öz üstlerine özler hüjüm edip başladı. Öz üstlerine özler hüjüm etdi. Sebäbi ozal şolaryň ählisi bir aradadyr. Görenesen ýadynda bolsa, hemmesi bir arada. Akça kaşık jüýje alty. Men aýtmadym bu şonda. Bu ýerde hemme kim akça kaşık bolan kara kaşığı tap bilemiz ýok men diýdim. Kara kaşık kim bolar diýdim. Megerem kim bolar diýip çykdym. Endi kara kaşığı üstünde gelip düştü ölen hiç aýsy men diýip boynuna alan ýok. Indi şu kara kaşığı baykallar etjek ya veya baykalların toparyndaky adamlar etjek. Pikir bu. Ol başa varmaya. Biz olary başa bardyrmaýas, bardyrmana da ruhsat bermeýäs. Bu açyk ortada duran adam. Bu ortada duran. Bulardan ozalky baştaky meclisde Türkmenistanyň internetinde ýörekde döwlet kurup parlamenter sistemany gurjak diýip durarlar ama biz Türkmenistana barsak bize gül bilen garşy alarlar diýip arzu edip ýörendiler. Biz aylardır şolara hem aýdyp teklif edip gelýärmiz. Barın şo tak, barın sizi gül bilen mi garşy aljak, diken bilen mi? Barın halk garaşy oter size diýip aýdy oterin men. Häli şimdi men aýdyp gelýärdim. Barın Türkmenistana eger edip bilýäniňiz bar bolsa barın garşy aljak halk sizi diýen ölen hiç kim barasy gelen ýok. Diňe şu daşdan durup hüşkürýärler olaryň yalan hem o absurd oýlaryny kulakka awardyp duran ýönekay bir sıradan ýani bir raýat vatandaş olam olaryň agzyna şam bolup ýem bolup gidýär. O bar bolany bul. Türkiye gelenem. Men ozal başta aýtdym. Türkiye şularyň daşyna, şularyň sözüne weya şularyň politikasyna ynanyp Türkiye gelen bar olsa ählisi Türkiye gelmemezlik sebäpli bular deport oldu. Muny men sana aýtdym. Dogrumy? Dogry. Geleni özem deport olup gitdi. Şu adam bir zat koparar mı? Gatnaşmaga, goşulmaga gelenden hemmesi Türkiye döwlet tarapyndan deport goýuldy şolara, şeýlemi? Deport oldu. Barsa indi şol öňkü gelenlere islendigine aýt. Islendigine haýyş et. Bar ýene sen şu Türkiye bardy. Hani gelsin şu Türkiye İstanbul'a. Men öňüne çykyp men onda garşy alyn şolary. Barsyny özleri deport etdirip özleri esasında da ýönekli raýatlar şutaýdy aňarky ýani diktaturanyň eline näme edip berdi? Baş kaldyryp biläjek veya şu işlere koşulup şu işlerde hakyky işler amalaşyr biläjek raýatlary elde edip yeken atlary bilen aňyryp berdiler. Buların berdeki oynap duran bar zady palavra bul peýda ýok. Ol aeroportda çykyp gidip bagyrmak bilen bir tarapdan palaw bişirip berýärler, özleri ertýärler bişirip. Beýleki bir tarapdan hem o ene aç, ine palaw berdik, ine aş berdik. Ine adamlar eýtdi, ine beýtdi. Onun içine 3-4 sany provokasiýa sokup halky provokasiýa getirip o yerden bir zat gazany bilmeýäňiz. Bu eger halk provokasiýa gelmeli olsa 28-29 ýyldan bäri gelmeli halk party. Halk eger şunça ýyllar provokasiýa gelmedik olsa indi hiçem gelmeýär. Bundan soňra halk bir gelerse, bir ayaklanarsa muny hiç kim basyp ýatyryp bilmez. Halk hazır näme garaşy? Halk asıl şu işin başını arasa ve pek yoldan, halal yoldan alıp barıp başarıp bilecek, öňde barıcı ve onun yerini tutup bilecek adamlara garaşy halk. Bizim bu berdek Türkiye'deki edip ýören ol onu edipmiş, bul bunu edipmiş, ol eyle edipmiş, bul beyle edipmiş, ay konsulluk ene $500 edipmiş, $500 beydipmiş. Sen verme $500'ını. Sen elinle eltip verip ondan sonra ne hemen sen çıkıp öz şikayet edip öz maskara edip.
Sen ol korrupsiyanı özün şotayda korrupsiya sistemanın barlığını bilýän we korrupsiya sistemasyna ýene özüň öz eliň bilen himayet edip pul eltip berýän. Ondan soňra çykyp onu o taýda kritika edeniň peýdasy ýok sen. Boş eýýäm. Eýýäm şu sistemanyň çökenli veya çökçek olan sistemany konsulun umurunda mı? Konsulun umurunda değil de şunça yıldan beri. Başta men ol baştaydanımda şu 60 näçe raýatymyz ýok bolanda. Men aýtdym ha ölüsine Rozway'ın interneti deydim. bu demek var. Buldu mu? Oldu. Rozway kesildi sesin. Yo dinläpdim de öyle şu internette biraz açıp Vatandaşlarımız ýok bolanda diýdiň, şondan soň kesildi. Öýüdi ayda gelmedi. ve dinläpdim. Öýüdi gelmedi şu vatandaşlar ýok bolanda diýdiň, şondan soň kesildi internet. Şol İstanbul'da şol vatandaşlarımız anda şu wagty şu Türkmenin maglumat esasında Türkmenistan hökümetinin içerisinde şu wagty agzalarlyk şu ýerde döräpdir. Şu hökümet bürokraty o wagty Berdimuhammedow hut özü başlady. Şonda şu bürokrasi sistemiň öz içinde dören agzalykda İstanbul'daky vatandaşlaryň 60'y değil 600 müňi bile ölse umurumda değil meniň diýip aýdan ýolbaşçylary var ekeni. 60'y değil 600 müňi bile yani üstüni çizip aýdýan. 60'y değil 600 müňi ölse bile bizim umurumuzda değil diýip aýdan şoýata bürokrat sistema adamlary var. Ministrler otur şotaýda häzirem. Onu hut Berdimuhammedow özü bile şu kabinet ministrlerini toplanıp yığınak edende şu yığınakta aýdylan zat şu. Şonu öze bilýär. Bular nämen kritika edýär? Bular nämen kritika edýär? Inden bugün yine bir bundan beter yine bir zat kulağıma gelip değdi öyle soň şu efir açıp görsem efirde yine bir zat var, yine bir topardan yine birisi o adı belli o belli wezipekäriniň eýesi o bir ýaşuly adam. Nämemiş şol konsullukdaky konsul işgärlerine pul verip korrupsiya himayet verenleri o ve şolardan pul alıp o şolaryň işten oňarjak diýip yalan sözler duran adamları Türk İstanbul'daky yani şol raýatlar tutup urjakmış, o tehdit edecekmiş, ya polisiye verecekmiş, eğitecekmiş, beyitecekmiş. Ya bolgusuz zatlarla adamların beyninin içinde oynapıyorlar da. Bolgusuz zatlarını. O siz urup tehdit eder yani ve urup yeşecek yani veya onlar polisiye verecek olsanız bıçak açıp ne emettiniz? Siz polisiye şu konsulun önünde yiyip tayak yiyip o yiyen tayağınızın hal 2 yıldır cevabını alıveriniz yok siz topar olup. Ya bu Türkmenistan konsulu öz başta gelip İstanbul'a düşəydim kərdə hovadan. Onlara hiç kim eye çıkman bir çağlar bağından mektebe bu yılki mektebe varacak okuçulara näme berýän ha? Akıl pikir. Birinci harp yazmazdan ön surat çizdirip öwredýän de. Edil şolar ýaly çek bolýar da bu adamlary. Yo oğlum şeýle bolan var. Özüň bilýän 2 saniýe genciň var hani. Biri 4, biri 2,5 ýaşly. Şolary allap bolanok. Şolara men käwat ýürüýti özüm syňa ötüp görýän absurd saatlar aýtdyrjak bolup absurd saatlar diýdirjek, etdirjek bolan edenok çağa. Bular çağaça da ýok. Bular näme bu kelle ýerine ýa kelleň içinde näme götürüp ýörler? Mene bilem o utanana o kameraň öňüne geçip şolar ýalaky maskara bolmanlar. Näme mecbur edýär? Bir adamy mehman bolýar. Bilýän bolsaňyz gaýrat edip ýazyňyzda var kommentariýa. Bir adam özüni tutuş dünýäň öňüne maskara etmäge bilip özüni kamera öňüne çykyp özüni maskara etmäge şol näme mecbur edip biler?
He? Ya şöyle bir durum var devlet. Öz-özünü maskar etmege. Şöyle bir ýagdaý var. Asyldan galan şu atalarımızın bir sözü var ya. Bir agaç diye eger bir agaç öz näme şakasyndaky bir şakasynyň diye Kur'anyny diye kökünden habarsız diye şol şakasyny aýyrsa diye düşürüp zıngsa diye de güçsüz edip goýsa diye pikir edýär diye men ýene şol ösüp şo halymda şo güýjümde bolarmyn men diye pikir etýär diye de habary ýok kökünden çüýräp eýýän baryp durdy agaçyň bütün täsiri. Bular eýýem kökünden çüýredi boljagy boldy. Hemme zat näme ýerine geldi. Owa en soňunda näme boldy gördüň ene en soňunda özlerine bilden aşağı çelini gittiler. 7-24 bilden aşaktan aýlanýarlar. Ve edil şolar ýaly söz üçinem şolar ýaly sözleri de ulanmakta öz efirlerinde reklam edýän ady belli. Yani yazıcıdır veya bilem yok men beyleki jurnalisttir hiç umurumda değil menin. Şular ýaly adamların ozala özü başta şöyle akıllı terbiyeli ve diplomatik diller ulanması gerek adamlar. Şu zatların eyyem ters arka tarafından plandan yöre baştan olsa diýmek bu yerde eyyem buların hiçbirine nitolga sen bir öňde var deyip olara apozisiýadan ady bile ulanmak doğrusunu aýtsam mence ýalňyş ol. Bir opozisiýanyň agzasıdır şu diýibem şolary aýtmak ýalňyş ol. Onun bir tutara yeri kalmadı artık. Yok. Neresinden tutsan tut. Neresinden tutayın deysen lok edip kopu eline geler ya. Tutulacak yeri yok da buların. Bular barsa şol İstanbul'da şu tayda şu bir komnatın içinde mundan buna balaksız ılgaşıp olma bulmuna ılgap üstüne böküp aylanyp ýören de näme etjek soň näme diýeýin men. O meniň aýtjak geplerim kän ýöne men özüme o eferde şol agzyma gelmejek zatlar aýtmaýyn diýjek bolýanda şo bana başardan başaryp bilemok men. Ýoksa men beterine aýtjak bularyň özünden beterini. O. Yo, olmaý. Deňdizi bilen deň bolup bolmaýa gaýrat et. Onda 1,5 sagata gelýär efir jemläýeli Rodowa. Cemläl döwlet cemläl diýsen näme? Indi bir habar çökümünde Rodowa. Sen bundan soň boljak zatlara nähili baha berýän? Näme garaşmaly halk? Döwlet eger men habar çökümünde eger meniň ideologik pikirimi bilmek isleýän bolsaň ene men açyk aýdaýyn. Mesela men hazır İstanbul'un içindeki halklarına artık men umurumda da değil doğrusunu aysam da kızıklanamam kızıklanacak hem değil 7-24 saat şu Aksaray'da aylenen son şu aylenen yerinde aylanıp yörün hem kim bilýär görenem bilýär duyanem bilýär o bilenem gelýär yanıma tanıdığım gelýär ýöne meniň 7-24'ten hep täniň en berkisi 3 gün 24 saat ya 4 gün 24 saat ýaly men Türkmenistanyň içi bilen maglumatlaşan men her türlü elbette käbir internet baglantyly problemalar bar ýurtdan habar almakda elbette o meselede de zorlanýan ýöne zorlansam da başka bir ýollar ya veya gönümel şol arakatlaşyk bölümünde ulanýan bärdäki kartlar bilen men şu Türkmenistan bilen habarlaşanymda men esasy Türkmenistan içinden alýan maglumatdy. Ve Türkmenistan içindeki halkın pikirini, düşüncesini bilip şonu maglumat verip şonu halkın dikkatine getirýän. Sen men ýurdun daşyn İstanbul'da o bolupdyr indi bu bolupdyr meniň hiç umurumda däl bu zatlar indi. Bular indi boljagy boldy bularyň balagy bir. O köýnegi de bir. Bular barysy bir balak bir köýnegiň içinde aýlanyp ýör. Ýöne bular paýlaşyp bilen şo balagy bilen köýnegini paýlaşyp bilen ýok. Ýöne bularyň edýän olup barýan işinden enha men saňa aýdaýyn. Ýene aýdýan şu taýda eferde. Ben saňa belki gülki bolubiler. Ýöne meniň janym ýansa da men aýdaýyn. Ene biz gyslanmasylar, gysga wagtda biz gerekli suwutnamalar bilen şular tartly bugün öz efirinde aýtdy. Men şu taýdan ýene söz berýän, o şu taýdan halkyň dikkatyna ýetirýän. Şu 3 harfli diyen adama yine az vakit değil, yine 2 yıl verseniz hem, 2,5 yıl verseniz hem veya
şu 3 yani yoldaşlarının äklisine 3 yıl wagt berseniz hem şuların şu tutgan işi ve alıp baran işi maksatları yola barmayan. Men bunu açık ve net aýdaýyn. Ine men şu taýdan çizip aýdýan. Aşağına. Yani men hazır bunu aýdýan öyle erti çıkıp yana aýdarlar. Ine şu bilýä hemme zat ýetdirýän haşular aýdýar diýip buna mı aýdarlar? Awata. İşleri şuların etjek olan işleri amala aşmaýar. Ine men apaçyk aýdaýyn. Şoňam günäkär baýhanlarmy? Şoňam günäkär dogry aýtdy. Şoňam günäkärler o baýhalar we baýhalar şolan günäkärlerimiş. Ay bu arada näme diýin? Men şonuň üçin seret, men şonuň üçin de şu zatlardan artık uzaklaşayım da men bu bularda şonuň üçin men tartlap bilýän bolsaň efire hem çıkamak çıkjagam bolamak. Bu absurd zatlar üçin kelle agradasym gelen ýok da. Bular üçin hiç zat diýmäge gerek ýok. Diýere zat ýok bulara. Görüp otdyň diňe özde diýip görkez otur halka. Ene sana prostoy analiz, prostoy premier. Al da göründe oturum. Al da görde otur. Bir tarapdan märek edip berýärler. O beýleki bir tarapdan goýun soýup gurwalyk edip berýärler. Ondan soň bir hepden soň ay onuň puluny men berdimden bolaldy. Men sana plan mat berdim, ol etdi, bul etdi. O bir sereden güpürdekledi aeroportda palaw bişirip gitdiler. Ondan soň izinden başga birini goýup kamera istimal edýärler. 4-5 tane adamy kırtkawat etdirjek olup. Ine görýärmi? Ine bularyň edýän işi şol. Ondan soň bolsa halk nämemiş açmış. Hem halkyň şu taýda açlygyny suwd etjek bolýar aeroportda, seredinde. Aeroportda sadaka berýärler. O sadakadan iýmäne bir dua edip, dilek edip, şu sadaka üçin bir şey getireniň hem bir nämelere bir duamyz, dilegimiz olsun diýip şu palawdan iýmäne baran adamlar da ine bular aç diýip izinden hem olar hem kritikawat edip, olar hem propaganda getirip, olary da äskermezçilik edip, olara da äskermezçilik edip şahsiyet raýatlaryň şahsiýetlik kultuny aşağılama çalışýarlar. Yani aşağılama çalışýar derken äskermezçilik esasında onlar hiçbir zat hatarında görmen üstüne gelip dururlar. Sen kırtkawat etjek olsan, siz bir zady suwutnama etjek olsanız o palawy näme kamera düşürip alýaňyz? Palaw berýän hökman da siz o şu aeroportyň şu kassasyndakyny düşürüm topary. Barın şoň içine barın. Korkmayan olsanız gün aynasının yanına barın. Polisiýaga siz bir zat etýän bolsam barın şo ýere diýerenin. O ýok. Bularyň edýän işi şol. Halky ýönekey halky, yani ýönekey halky agzalaçylyk esasında, yani halkyň arasynda agzalaçylyk döredip, halkyň arasynda agzalaçylyk halkda we ýönekey raýatda, döwlete we hökümete bolan öpke we kin esasında kan döküşükli zihniyetleri emele getirmek üçin hereket edýär bular. Rozbay, köp sag bol. Türkmenim kanalynyň şuňky gün ýalyna gatnaşyp taryhy suwutnamalary halk köpçüligine, dünýä köpçüligine ýetireniň üçin Allah kuwat bersin, eliňizden dert görmesin, köp sag bol. Allah jan ýoluňy, bagtyňy açyk etsin, köp sag bol. Mehrimandy onlar şunuň bilen şuňky gün ýalymyzy şu ýerde jemleýäs. Biziň bilen habarlaşyp durun. Aşakda biziň ara gatnaşyk maglumatlarymyz çykýar. TikTok'tan, Facebook'tan, Instagram'dan şeýlede elektronik poçta salgymyz Türkmenim TV e-mail belligi gmail.com bilen biziň bilen arkaýyn habarlaşyp bilersiňiz. Habarlaşyp duran doganlarymyz, amma taw
soňky döwürlerde iň esasy tema daşaryda çykyp, şu daşarywlarda awa nädip özüň täze gurdurmuş gurmaly. Ni şol birden yüz tutaýanda ardaňa tez jogap berenlerine, ýani ardan kabul edilmeýänlere berilende näme etmeli? Şoň proseduralaryny gurrun berseňiz diýdiňiz. Şo watandaşlar üçin men gysgaça video etip goýjak soň aýratyn. Şuňky tema şundan ibarat. Biziň habarlar gepleşigimiziň taýýarlyklary dowam etýär. Habarlar gepleşigimiz ýakynda başlaýan etip bolsa, habarlar gepleşigi bilen baglanşykly bellikleriniz, garaýşlaryňyz, pikirleriniz bolsa onam aýdyp ýetirip durun. Hökman nähili haýsy formatda görnüşde habarlar programmasynyň bolmagyny isleýän. Elbetde Türkmenistanyň video sujetler almak, ol professionally kanallar ýaly bolup işlemek, BBC, bir Deutsche Welle ýa-da halkara kanallarynky ýaly video sujetler bilen işlemek kyn. Käbirininkini alyp bolanjak bolsaň olam tölegli. Şoň üçin baryndan bazar eýlep elimizden geldiginden habarlar programmasyna dikkatyňizi ýetirjek bolýar. Owul türkmen diline soň Türkmenim kanalynyň türkçe bir şakajygam bar. Otaýnam türkçe biz aktiv ýagdaýa getirmek sebebi dünyadaky türkmenliň, dünya türkmenleriniň köpçüliginiň ýarfyndan köpüsi diýen ýaly Türkiýede gepleşilýän türkçe ýakyn dille gepleşýär öz arasynda. Şoň üçin olaram gaty gyzyklanýar Türkmenistanyň meseleleri bilen baglanşykly gaty köp paýyş gelýär gaýrat edip türkçede şular ýaly bize düşünjek bolýar, köp taýda düşünüp bilemzok. Gaty gowy zatlar aýdýanyz ýaly kanally şoňa biz düşünüpzok diýerler. Azerbaýjandakylar, Türkiýedekiler, Irakdakylar, Siriýadakylar şolaryň hemmesi şu Türkiýedäki türkçe dille gepleşilen wagty gowy düşünýär şu. Şoň üçin türk diline netip bolsa gepleşiklerine başlamakçy. Türk dilinäki gepleşikler gysgaça Türkmenistanyň, türkmenliň ýagdaýlarynyň düşündirilişi şeýle de habarlar görünüşinde bermek isleýän netip bolsa men köp wagtdan Türkiýede bolmam soň esasanam türkmen diline ýykkan edem soň men türkmençem Türkiýe Döwletleri Radio Programmasyonyny işlemde universitetlerde okamda gaýnantakda men türkmençem zadym bozuldy, üýtgedi. Şoň üstüne köp işlem soň indi türk diline de türk dilini gepleýän wagty men gaty neme gulaw boýunçalyk edýän aksent töredi menne. Şoň üçin türkçe habarlary birine okudyp bilersmi, bilemok intakýöre. Umuman şol wagtyň özünde hem türkçe hem türkmençe habarlarymyzy onun Türkmenim kanalynyň rusça we otaýda biziň türkmen hereketimiziň öň başçysy, baş tutany liderimiz Ahmet Ağa öz syýasy synlaryny halk köpçüligine hödürleýär, orça etmegimiziň sebebi günmetardaky Türkmenistan, Orta Aziýa, türki halklar bilen gyzyklanýan bütün syýasatçylar, diplomatlar, strategiýaçylar, jurnalistler hemmesi ors dilini gaty bilýär, ors dilinde düşünýär. Şoň üçin biz kän wagt ýetirmedi artyk maç wagtam ýok, ýadama ýaly artyk maç ýük bolmady ýaly biz bolup geçýän wagdalara orsça bir ors dilinde syn berýär, mazmunyny gysgaçyk mazmunyny wakalan olaram şo taýdan düşünýär bolmasa häzir kritik görüň bu özara edilýän gurrunlary meseleleri başga bir dile geçirjek bolsaň gaty guramaçylyk isleýär, gaty köp işgär isleýär, gaty köp serişdi isleýär. Şoň üçin edil häzir biz onu taýýarda
Netip bolsa geljekde biz olary hökman gözüňiňde tutar, Türkmenim kanalyny açamyzda tesvirleri bir yeterli halka soňundan hoşlaşaly rozawa. Arslanjan ağa internetin bugün gowy dälseň diýe Garajoglan halky gorkuzyp provokasiýa çekjek bollular. Olam diýe amala aşmady diýe. Gaty dogry. Garajoglan dowam edýär. Köp sawal döwlet rozawa gijaly rahat bolup mehriban illeşler hemmäňiz Allahyň penahyna takladyn taýlykda görüşelim diýe. Edil şol duygular bilen şu perdeden sizin bilen hoşlaşan mehriban dolanlar. Allah ýarymyz bolsun, gijaňyz rahat bolsun, tamaman ýatyp durun, Allah kuwat bersin, sabr bersin. Gysga wagtda ýeňişli günlerde toý saçakly öz watanymyzda gatnaşyp taryhyň şu täsir sahypalaryna da bilelikde tertekleşip çaýlaşan wagtymyz bilece gülüp syňlar, syýatlar, zatlaryň geçer gider hemme zat gowalar. Rozway taňry arkasyny toýunda aýtsyn. Sağ ol döwlet. Ýöne şu efiriň soňunda men bir zady bir bellek geçeýin. 2 günlükde bir gowy bir efir alyp bardyň, bir çykyş etdiň. Şol efirde esasen şu häzirki şol haramzada tohumyň rejimine bagly we olara gulluk edip duran şu Türkmenistandaky hukuk goran edaralaryň işgärleri barada gaty gowy bir efir alyp bardyň. Ýöne şol efirde şol ady belli geçen şol wezipeli gulluk işgärleri barada. Bundan soňky efirlerde gaty gowy bir üstünde durup geçip bir gowy bir gepleşik taýýarlarsy diýip men umyt edýän. Hazır menim şolar bilen bagly bolan ähli maglumatlary şol elimde bar bolan we şolar bilen bagly bolup biläjek maglumatlar üstünde işläp durun Türkmenistan tarap bilen de elimden geleni biljek, biler ýaly we halka dogry maglumat ýetirer ýaly we şol esasında da inhason şolaryň kimligini we hakyky ozaldan ahyren wezipelerde nämeler eden, haýsy jenaýatlardy amala aşyryp jenaýatlary ýa şol jenaýatlerden kimlerden para alan, bu wezipeden beýlek wezipe geçmesine kim sebäp bolan şolar barada men de hazır ähli elimdäki bar güýjümi şolar bilen bagly nämeler ulanyp durun. Bu işler etmek meniň şol özüm bilen, meniň çağalykdan höwesim bu. Meniň tüýsmä gerek adam şolarda. Men şolar ýaly adamlaryň edýän işini, psybujulugyny derňemek ol meniň işim. Men prokuror däl, ýöne men özüm şolary derňäp tapyp o halkyň maglumatyna, halkyň dikkatine ýetirýän we ýetirjegem. O sebäbi näme üçin diýende şolar ýaly adamlar hökmany bir däl, bir weýa bir näçe adamdan we bir näçe toparlardan ibarat bolup şeýle jenaýatçylykly işleri amala aşyrýarlar. Bu da näme diýmek? Döwletiň hem de hökümetiň saňa ananan, ýani döwlet bolanda umumy halk, toplumsal halkyň saňa hem de hökümetiň saňa beren wezipesinden hyýanatçylykly öz bähbidine we özüň töwereňdäki adamlaryň bähbidine ulanmaklygyň eýem döwlet wezipesini veya saňa analan şol wezipesini, şol edaran şol wezipesini sarsmasyna sebäp döredip biläjek şahsiýetiň we ýolbaşçynyň birligini şo taýda suwut etmeli biz şonu. Ve biz şonu şo taýda suwut ederiz, hökmany suratda. Sebäbi onu suwut etmesek biz halka apaçyk düşündürüp bilmeýär, halk düşünmeýär. Halkyň pikiri dähä ol diýip ziýat galypdyr, o pelan zat edipdir, özüne şunça jaý salypdyr diýär-de weýa pelança maşyny var diýär-de. Biz o maşynylar näde alypdyr, nerden alypdyr, nähil derejede alynan we maşynylar almak üçin kimler bulara hemayet eder, kim näçe pullary beren, kimler näçe teklif eden, biz şolary açyp apaçyk edip ortada goýmak. Aýnada görkezen el görkezmeli. Senin elinde şol adamlaryň ähli özlerine degişli olan şahsy telefonlary bar olsa, bul edarada işleyen, döwlet edarasynda işleyen wezipesinde kuramaly, ýani şu hukuk goran edarasynda işleyen şahsiýetde bir nomber, özüne degişli şahsy bir nomber bolup bilýär,
ve kulluk edarasına değişildi kabinetinde veya şu edaranın özünden daşar kabinetinde de bu nomber şoňa değişti. Ondan artık maç ulanılan nomber hakkı yok. Eýem şo taýdan eýem şol ulanılan nomberlaryň üstü bilen eýem olaryň şo nomberlar kime değiştiligini bilip bilsek şonu araştırıp yani şol cenayet işinin has düýbüni derňäp şol nomberlar eýem şo taýda belli boldy. O nomberlar ol bir adamyň özüne değişildi. Kimdir başga birleriň üstlerine alınan şahsy nomberlar. Indi bu nomberlary ol adamlaryň üstünden alıp şeýle guramaly edaralarda ulanýan bolsa, munda eýem ýene şo taýda türkmen hemme kim bilýär. Owa. Muny şol o polisiýa işgärleriniň ýöreti 6-njy hem 7-nji bölüminiň işgärlerde da şolar esasy içerki işlerine gözekçilik edýär. Mundan daşary türkmen veya altına sır telekomlarynyň ähli ulgamlary Türkmenistanyň milli howpsuzlyk gullugynyň edarasynyň süzgüjünden geçýär. Şoňa bagly bir bölüm bar. Ýörete şol bölümüň üstünden geçýär. Bular hem bilýär şol. Dinleýärler 7/24. Eger şonuň üstüni ýapsa şo cenayetçiliklaryň. Onda biz olaryň ähli cenayetçiliklaryň üstüni açjak döwlet. Açarsam açmağa da dowam ederiz. Necip bolsa köp sag bol. Allah ýalkasyn, Taňry ýalkasyn, toýuňda gaýtsyn, eliňiň dert görmesin. Necip bolsa, haçan taýýar bolsaň, bu bir efire gatnaşdym, bagyşlarsyňyz owa. Awa. Haçan taýýar bolsaň, öňünden halka bildirşeder we Necip bolsa hakykatlary halkyň dikkatyny ýetirer. Onda bugünkü gönýälimizi şu taýda jemleýär mehriman doganlar. Ýeneki ýaýlymlarda, gepleşiklerde duşuşýan çak Allah ýaryňyz bolsun. Köp sag bolun. Özüňizi owurlara, jümrülere, yalan propagandaçylara, şarlatanlara, maşenniklere, kezzaplara, şolun wagdalaryna, sowgatlaryna, halat terpaýlaryna allatmaýanyňyz üçin, şolara inanmaýanyňyz üçin men öňüňizde hormat bilen baş eýýär. Diýmeksiz Türkmenistan döwletiniň we halkynyň ýekete dayanjy, guwanjy we umydy. Şu hakyň, hakykatyň, halallygyň tarapyndaky duruşuňyzy ütkötmeň, pozisiýanyňyzy ütkötmeň. Ýeňiş biziň bilen mehriman doganlar. Allah ýaryňyz bolsun. Sag bolun. Oda sağ olun.